syrgya. Ejejan, öýlenmäge gyz tapamda ilki bilen saň aýdyryn. Hükman aydırmı? Hükman aýdyryn ejejan. Her bir käde çay içeli. Mene 3 käsede bolsaşy. Ece, hasıl toy şeýle bir hidil bolly. Hawa, toy bayram hemme kişem saatlanýa. Adamlaň ýüzem gülüp dur. Ece, o ýerde sergen molly açylyp çykdyran paýta godalarynam şeýle bir odan nap ýedip goýupdyrlar. Hawa ece, olary görüp paýta meýdany gözüme gelip gitdi. Hormatly prezidentimiň daýhanlary alyp beren tehnikalaryny serýä çykartdyrlar. Adamlaryň ýüregi şatlykdan, dilleri arkyşdan noli. Aýdym aýtdylar, görüş tutdular. Bizim günüň näme hil geçenden bilmän alypdyr. Ece, Ahal vilayetiniň paýta dolmagyna meňem goşandym bara. Menem goşçuluň ösmegini öz goşdum. Goşçuluňam gowdur welin ýöne ak paýta ak altyna deňelýär. Towuk bolsa, 7 hadinan biri hataplanýar. Gaýrlar, näme bidelik ýere dagalaşýaňyz? İkiňizem watanymyzyň gülläp ösmegine ullakan goşandyňyz bar. Iň esasy zat gözel, maýa. Her kim öz yerine işläp, ýurdumyzyň ösüşlerine öz goşandyny goşmaly. Düşündiňizmi? Hoje. Ece, beýle bilen peslen pira şaýlandyň. Hoje, şuna gatowa dönüpsiň. Sadap ýenejelerinde barýan. Gurbanlykda sizin giýjek ýeňsizleriňiziň nagşlaryny bölüpdirmi? Şonu görüp gaýtjak. Ine gurbanlygym ýetip gelýär. Nesip bolsa, men bir meňdeşçe gyýlarym, bir meňdeşçe geýnip gurbanlyga aýlanarlar. Ece, sen her ýyl gurbanlykda bize täze zat giýdirýän. Sebäbi her gurbanlykda täze zat giýmeli. Bu ata-babadan gelýän näp. Soň ýoly ura men goňşulara da soňup geçsek. Näme ýadyňda düşenokmy? Ertir goňşy okura bayramçylyga. Haýsy goňşy näme bişirmeli? Şonu maslahatlaşyp gaýtjak. Ertir goňşy okarydyr. Gid okaram. Gel okaram. Gitmesen, gelmesen, ary ýolly, döwle okaram. Ece, biz näme bişirýäs? Häzir goňşulara baryp ertir näme bişirmeliligini bilip, onuň gelip size aýdaýar. Borece. Salam, gözel. Bugün sana ýoklay. Bolmaýar. Gözel. Men seni söýýän. Şundan meýlägim sensiz ýaşap bilmem. Ýoklay. Bu da bolmaýar. Gözel. Dinle, men sana bir zat aýtmaly. Ýoklay. Bu da bolmaýar. Aýnaň öňünde gurulmagan zatla. Gözeliň öňünde dilim bulaşman, gepim bir düşünüp bilsem. Hemme zat şu aýnaň öňünde näken aňsat bolsa-da. Aýna. Bu pikir ömrüm üçin kelläme gelmedike. Zordan yetişäýdim. Salam gözel. Salam. Sen şähre dönüp näme? Owo. Sen ertir geljek diýmedinmi näme? Owo, ýöne bir gyssagyny işim çykdy da gaýdy berdim. Demin ýeten okbolyn şäherden owamyda sen ylgak gaýdypsyň aýdýar. Ay, şey diýsem boljak. Hawa, gyssagyny iş diýäniň näme? Birini göresim geldi. Kimi? Men oň bilen Şulowada tanışdym. Innem onu görmän, bir günem oňup bilemem. Kim? Argyýyz. Kim oňy? Men onu tanaýarmy? Hawa, ýoksa da gözel, sen maňa kömek edäýdi. Näme kömek edeyim? Sen men onu söýýänim aýdyp beräýdi. Sen onu özüň aýtsaň bolmaýarmy? O maňa inanmaýar. O men birinji gören gününden bäri ananan oga. Dogrudan sen onu söýýärmi? Men onsyz bir günem ýaşap bilmem. Kim o? Ýoksa da men ýanymda oňsy oturýar. Häzir sana gorkadyň. Ine. Şeret. Owadan gerek. Ay, ütkeşik dälle. Owadan, esasanam oň ýüregi owadan. Oga gelenim ýany, ýanan ýüreginiň näçilligini nädip bilýän? Bilýänmi? Oň ýüreginiň owadanlygyny oň gözlerine sereden gaýdyp durar. Ýören höçe täsiri bar. Ay näme? Güllü söýüň tükenden söýdipdirler. Şey diýsene. Ýoksa da şoý maňa näme jogap bererkä? Men pikirimçe, sen onu oýlanmagy birar wagt bermeli. Ay ýok.
Men o kararım yetmez. Sen o ayda koy çaltıra oylanaydın da. Bir koleyem sana cevap verenmi? Yönü sen onu bilýänmersin. Mene hiç daha istemem. Eýler hinne rahat söz bilen aýdany, pıtradı gözünden okamaly. Sen şunun mu gözü? Hawa,